السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا إمام المتقين محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك باك الله تبارك وتعالى همّن ذي طاعات وإبادت لنذي salih amallarınızı Huday için didarlarınız, muhabbetleriniz, daştan yakından mübarek cilise yığınağınız, öz hakkınızda, içeriğinizin hakkında, beyleki Müslüman doğullarınızın hakkında ediyen hayır dualarınız, beyik Allah lütfu keremi bile kabul edip de, dininiz, dünyanız, ahiretiniz abat bolsun inşallah. Vatanımız emniyet bulup, mehabbet yürüyüp, ittihat yürüyüp, ulamalarımız ve milletimiz ağzı birliğinden, din-i dünyamız abatlıktan pek Allah ayırmasın inşallah. Pek dinimizde, İslam dininde, çağı dünya gelinine, kulağına azan ediliyor. Allahu Ekber deyip, Allah'ın ululuğunu kulağından yürüğüne kaşın geçirdiğiyle. Çağı dünya gelenine yuvuliye, arlığı dolunya, bir parça dolunya, ohum adan aydılıya sağ kulağına Allah'ın ululuğu geçirliye. Ey cemaatler, te adam dünyadan geçiyor. Te adam her neçe yaşasa, birce gün yaşasa da, bir yıl yaşasa da, 100 yıl yaşasa da, te adam dünyadan geçiyor, eyni şu bername yeni yürüyor. Yuvulye, dolonye ve Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber deyip, dua edip yeni yola salınıyor. Allah Teala'nın Müslümana, imanlı bendelerine ulukan görünüp duran ak silahda. Gelenine ve dünyadan geçenine aklap çık, ahiretine kaşın yollak göverliye. Dünya gelenine de şeyle ve dünyadan geçenine de şeyle. Ohum ben kıyıskarak geçeyim. Cenaze namazın görürüne. Cenaze namaz farz okuymak. Bir 10-15 dakika şunun üstünde durmalı olacak. İnşallah işte Resulullah Aleyhisselam'ın görürüne gelir. 10 dakikanın içinde takriben cenaze namazın hem meselelerini hizmetine de yetiren kadrin bilin aydılyan olukon alımdır. Cenaze namaz farz. Hükmen okulmalı. Meyyiti yumak farz olşiyali, meyyiti cahilmak farz olşiyali. Müslümanların boynuna şol. Bir yöne bir neçe adam ya bir neferde şunu boyun alıp yuyup, kefellep, okuysa cenazasını başka kişinin boynundan ayırılıya hem soğabı şu birce adam alıyor. وإن لم يؤدي أحد يأثم الجميع.
والجماعة ليست بشرط الصلاة كذا في شرح الوقاية والهندية. hiç kim okuymasa, hiç kim şu Müslümanı yuğmasa, hiç kim kefillemese, şunu eşten adamlan bir adam ayırlanı görün ve eşten günahkar oluyor. Hemmesi, hele erkek. Denane erkek adam. Biz cenaze namaz okuymağa cemaat şart değil. Hamana bir yerde bir adamın yoldaşı dünyadan geçti. Bir iki cıgımıştık bir yerde dünyadan geçiptir. Ya köydün şunu yuğup, ya kefellep ödün Allahu Ekber deyip cenazasını okuysan ve ona cenaze okulmandır, cemaat bolmandır deyip bolmayar. Cenaze namazı cemaat şart değil. Bir neferde olsa okuyamalı, yola salmalı şol meyyiti Müslüman dünyadan geçeli. O cüre farzlara ne maydiliye? ilmi adiname, ilmi adi farz-ı kifaya deyiliye. Yani bir neçe adam şunu boyun alsa başkalarının boyundan ayrılıyor. Yani şu okuyan şunu boyun alan zahmet çeken sogabın özü alıyor. Hamana 5 vakt namaz farz-ı kifaya değil la. Her kim öz boynunu özü. Ama cenaze namazı okuymak farz-ı kifaya. Bir neçe adam okuysa başkalarının boyundan ayrılıyor. Yani ştayı var. Farz-da yani farz deydiği ey cemaat bir farzı bitirmek hamana falan mescitte cenaze var ya tanıyana tükanın yapacak şu farz namazda şirket edeyin deyip elhamdülillah Türkmen millette ganimet bolsa tükancılığını yapıp ya bir yanına şagirt koyup ya bir zat koyup ganimet bolsa baracak bolýar elhamdülillah. Şoňa barıp şirket etýär da cenaze namazda okuyýa gaýtýar. Hamany 20 dagyga, 10 dagyga, 5 dagyga her näçe wagt alınýar. Şu taýyny bilmeli, şu bir farzy bitirmek men bir ýazylan bir derman keppa, şu farzy bitirmegiň sogabynyň näjiredigini bilersiňiz. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, menden soň peýgamber gelmez diýipdir. Emma her 100 yıldan bir alim, bir Allah'ın dostu gelir, adamlara dilini açıklap düşündürüp verir deyiptir. Onun peygamberimizin 1000 yıl geçenine Hindistan'dan bir teberrik adam dörüye. Ona Hazreti İmam Rabbani, Müceddid el-Fesani, Şeyh Ahmet Sirhendi, Kuddise Sirruh deyilyer. Şeyh Ahmet Sirhendi, 1000. yılın müceddid diyerler ona. İnsanlara milyonlarca nefer Müslüman bolup şu zamandaki Hindun padişahlarına çeli özünün iyyanına teberrik bolup sofu olmagyna sebep bolan büyük insanlar. Şol näme diye? Şoň bir mektubat kitabı var. Cildi evvel Durrul Ma'rife. Okuyup bereyin. Adaye farzi az faraiz. Der vakti az awqat. Bih az adaye nevafil 1000 sale است. اگرچه بنیت خالص ادا شود. Şu Hazreti İmam Rabbani aydiye bir adam bir farzı bitirse her farz olsun ve her haçan olsun hamana bir cenaze namaz okuysa bir adam da otak geçip halis ak yürek bilen 1000 yıl 1000 sal nefil okuysa şu farzın sogab kanna. Farz şücre erzeşli zattır. Bir farzı bitirmek 1000 yıl nefil namazdan artykmaşda. Her farz olsun. Megerin ki inni cenadan gurrun ne geyreyle. Megerin ki bir adam olsa cenadak barıp şirket etse Müslümanlığın işleri behamisi hamana qazi ol oturamıştık töwrüne adamken ya bir alim adam moğollarının dersi behem iyicek bolsa cenada barıp şirket etse moğollarının nezmi behem iyicek bolsa ya şu direk töwrüne elini kan adamlığın işi yolu düşýän bolsa o cüre adam o işi bilen Müslümanlığın bernamasy bilen bolsa gowdur. Ýöne umum farzyň manasy şu cürekde. Inne cenaze namaz farz boldy. Ve şertu sihhatiha islamul meyyit ve taharatuhu ve wad'uhu amama al-musalli. Cenaze okuljak bolsa meyyit şu aýrylan adam Müslüman bolmaly. Özü hükmen yuvulan bolmaly. Yuvulmadyk meýite cenaze okuyup bolmaýar. Fiqh Hanafida
cenaze okuyacak bolsaň şerti hükmen yuwulan bolmaly. Bir de imamyň öwünde duran bolmaly, okuyjak adamyň öwünde durmaly. Inişde bir mesele var. Fe in kana dufina bila guslin ve lem yumkin ihrajuhu illa bin nabsh sulli ala qabrihi bila guslin li zarura. Eger bir meýit bir heftelikden bärde jaýlanan bolsa, yuwulmatyk bolsa, jaýlanypdyr da başagaýlykda, yuwulmanyrdim. Defin bolupdyr, jaýlanypdyr. Aya şonu açyp nebiş edip qabri ýaryp gumlaryň kenarına çekip şonu çykaryp yuwup oham okuymalymy ya qabriniň üstüne okuymalymy? Fiqh Hanafida bir adam yuwulmany jaýlanan bolsa, cenazada oklanap da häzir yuwulanak da. Şoň qabrini ýaryp çykarmak gerek däl. Şon zarurat bolýar jaýlanypdyr we nebşe qabrida bir gowzat däl, oham şondan üçin üstüne barp okuymaly. بخلاف ما إذا لم يهل عليه التراب فإنه يخرج فيغسل ثم يصلى عليه. Ama qumu yulmandır. Yöne jaýlanypdyr, yöne yuwulmandyr we okulmandyr. Onu çykaryp yuwup oham okuymaly. Yuwulmak şert da şonu aýtjak bolýar. Yuwulmak şert. Emma ولو صلي عليه بلا غسل جهلا مثلا ولا يخرج إلا بالنبش تعاد لفساد الأولى. وقيل تنقلب الأولى صحيحة عند تحقق العجز فلا تعاد كذا في فتح القدير لابن الهمام. Emma bir adam hamany bilmeýänmişdi. Yuwmany cenaze okypdyr, jaýlapdyr da. Yuwmanyr cenaze da okypdyr, jaýlapdyr. Onu jaýlantyr da gumda goýulypdyr. Yuwulmany okulypdyr we jaýlantyr. Onu qabrynyň üstünde cenaze gaýta okuymaly. Emma okuymak qiyin bolsa, gaýta okuymak qiyin bolsa her odur sebepli. Fiqh Hanafide bir tor ulamalar şoňa cenaze okully hesap etmeli, gaýta okuyjak bol qiyinçylyga düşüp ýörmeliler dip Fiqh Hanafiň gurrungyň işi. Indi iki mesele galdy, gysgarak edip hyzmatyňyza ýetireýin, om izinden Resulullah aleyhisselamyň gurrungyny gider. Çağa dünýeden geçsen äme. Çağa dünýeden geçmek meselesi aňsatjak. Eger enesinin gowrusine jan beren bolsa, yani dünya gelenine hiç ses etmändir, taharruky ýokmuşdy. Enesinin gowrusine jan beren bolsa, yani dünya gelenine ses etmändir, hiç bir taharruk qymylamatyk bolsa, yuwulmaly ço çağany. Bir musulman at da takmaly, islami, Qur'ani at takmaly, cenazada okulmaýar. At takmaly, şoň enesi, dädesi, agasy bir şoňa bir musulman at takmaly. Hem özüni yuwmaly, cenazada okulmaýar. Emma dünýä gelende ses eden bolsa, yani taharruky we qymyllan bolsa, jany badyg belli bolan bolsa, oham jan merse, munna at takmaly bir musulman at, ta kıyamatda falanyň ogly diýip turdylar ýaly, at takmaly we yuwulmaly we cenazada okulmaly. Bes enesinin gowrusine jan berse, ses etmäni, qymyllyman dünýä inse, onu cenazada okulmaýar, emma at takmaly we yuwulmaly. We ahyrky meselesi cenazadan okuymaly formasyna. Ey ýaş dostlar, ey hacı dädeler, ey olaqan ağala, cenaze namaz beýle aňsatjak, emma bilmeýänler üçin uly millet şonu geň görýär we qyyn görýär. Bir agyr namaz ýaly. Cenaze namaz bir şertä dik durup okuymak. Oduruň ýok bolsa dik durup okuymaly. Ine aňsatjak. Bula bir. İkinji şertide 4 tekbir aýdylmaly. Tamam boldy. Kullu tekbiretin qaimetin maqama rakatin kada fi durril muhtar. Cenazada näçe tekbir aýdylýar? 4 tekbir. Şoň her bir Allahu ekberi bir rekat hesapda. Her Allahu ekberi bir rekat hesap. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Ýöne ini 4 tane Allahu ekber farz. Dik durup bilmeýän bolsa oturup aýdamaly.
Awwalki Allahu Ekber'de näme okulya? Antatacak. Allahu Ekber, Subhaneke okulya. Oham el galdırman ikinci gedek Allahu Ekber, Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed okulya. Ettehiyyatüden sonra Allahümme salli ala Muhammed. Üçüncü Allahu Ekber'den sonra özünün bir okulyan duası var da bilmeyen morsan näme? Gözde fiqh Hanefiye diýişin. Ve illem yuhsinhu yezkuru ma yed'u bihi ba'da et-teşehhud keza fi bada'i' as-sana'i'. Awwalki Allahu Ekber, Subhaneke Allahümme ve bihamdike okulya. İkinci Allahu Ekber, Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte Allahümme barik ala Muhammed ta ahir okulya. Üçüncü Allahu Ekber. Öz okulyan duasını bilmeyen de Allahümme gfirli ve li valideyye ve li ustadi ve li cemi'il mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat. Ettehiyyatüden sonra okuyan duanı okuyamalı. Dördüncü Allahu Ekber'den sonra da hiç de okulman salam veriliyor. Şimdi sadece kaytaysak Allahu Ekber, Subhaneke. İkinci Allahu Ekber, Allahümme salli ala Muhammed. Üçüncü Allahu Ekber, Allahümme gfirli ve li valideyye ve li ustadi. Dördüncü Allahu Ekber salamda. Hiç kıyınçılığı yoktu. Yani kan namaz bilmeyen gezmeli ham. Özde farz. Özde Allah'ın uluqan buyruğu. Yeni bir gezeg aydın. Allahu Ekber, Subhaneke. Allahu Ekber, Allahümme salli ala Muhammed. Allahu Ekber, Allahümme gfirli ve li valideyye. Allahu Ekber salamda. Hiç kim yok da şu cenaze namaz. Aslan kim yok. Bilmeyen olsa şey okuyan var. Doğru fiqh Hanefiye'de kok geliptu. Ine geleylin bu urun näme gerek bolluqan. Bir muqaddeme boldu. Geleylin hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek yaşayışına. 61. yaşta kerveller geliyor Peygamberimizin mübarek huzuruna. Beni İsa'k diyen tayfa kerven bolup gelipdirler Medine-i Münevvere'ge. Şolong içinde sahabalan miri aydiyar Qadimtu ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem wafiden fi neferin min kavmi. Beni İsa'k tayfasından bir neçe nefer bolup Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a kolundan tutar, kol verir, biat eder, sip de Medine-i Münevvere'ge gelip Medine-i Münevvere'nin bir kaptalına düştük qonluq diye. Oham jaylaşanlarlarında har yenlerle ya näme ýagdaýlary bolan bolsa, sümme harajna na'ummul mescid hatta intahayna ila babihi sallallahu aleyhi ve sellem. Oham bir jaylaşyp üstü başında gurlar, oham Medine-i Münevvere'ge girdik ve Resulullah aleyhisselam'ın mübarek kapsına bardık. Görsek Resulullah aleyhissalatu vesselam bir adama cenaze namaz okuyup duranmış diye. Bir adama cenaze namaz sahabalar uyuşup o Resulullah da imam olup cenaze namaz okuyup duranmışlar. فَقُمْنَا خَلْفَهُ نَاحِيَةً وَلَمْ نَدْخُلْ مَعَ النَّاسِ فِي صَلَاتِهِمْ. Ohum bir neçe nefer olup şu kervenle iyiden rakte şeytir gözleşip durduk deyip dur. Gözlettiğiz olarda cenaze okuyup durlar. Ohum öz yanımızdan ayttık. Hop işte Resulullah aleyhisselam cenaze namaz okuyup bolur. Ohum biz de barar salamlaşırsa ahval porsi hal ahval eder. Ohum biyet eder, kol verir, Müslümanlığımızı ortağa oklar. ثم انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم فنظر إلينا فدعا بنا. Ohum cenaze namaz okulup bolanna Peygamberimiz aleyhisselam bizi gördü. Berrak gelin dedi. Ohum biz salamlaştık, mübarek huzuruna bardık, oturduk. Ohum aytti, mimmen entum? Kim bolýaňyz siz dedi Peygamberimiz. Ohum biz ayttık, biz Beni İsa'k tayfasından. Ştaýyn dikkat edelim. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem "Emuslimûne entum?" Siz Müslüman mısınız deyiptir. Yani ozal iman kelimesini aydıptınız mı? Ozal Müslümançılığı giyiriptiniz mi? Ya inni gelip Müslüman bolacak bolýaňyz mı?
Musulmançylygy düşünjek bolýaňyzmy? Şol bir tovar kerwin, bir tovar taýfalar musulman bolugly, ýöne Peýgamberimiň mübarek golundan tutmadan çirim gelýänmişler. Emma bir tovarly gelip musulmançylyk näme diýip sorap musulman bolýanmışlar da. Siz musulmanmy diýipdir Peýgamberimiz. Qulna nam. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem: "Halla sallaytum ala akhikum?" Aham biz aýtdyk: "Hawa ya Rasulullah, biz musulman, biz hamana 3-4 ay boldy. Hamana namaz okuyup bäs, musulman bolup kesip bäs." Onu näme diýip cenaza namazy gelmediňiz, goşulmadyňiz, beýle durupsyňyz, doganuňyza doga ederdiňiz da diýipdir. Qulna ya Rasulullah, zananna anna zalika la yajuzu lana hatta nubayi'aka. Aham bular aýdypdyrlar: "Ya Rasulullah, biz musulman bolduk, hamana 4-5 ay boldy. Ýöne gelip sen goluňdan tutmasak, cenaza bir neçe zatly dogry dämikam, biziň musulmançylygymyz kämil dämikam" diýip şeýli pikirdetip beripdir. Ey Resulullah aleyhisselam bir derman aýdypdyr. Derman aýdýarlyň başyda. Ey bir tike şolara jogap aýdypdyr. Hemme alem jahana bir derman söz aýdypdyr da. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam oham jogaplaryny aýdypdyr. Olar näme diýdi? Sen goluňdan tutmasak, biz cenaza okuymak dogry däl, musulmançylygymyz kämillälmi diýip bädik diýdiler da. Oham Peýgamberimiz aleyhissalam aýdypdyr: "Aynama aslamtum fa antum muslimuna." Her yerde adam iman kelimesini aýtsa, şol hakikat musulmanlar diýipdir. Aynama aslamtum fa antum muslimuna. Her yerde musulman bolsun adam. Biderek yerde, musulman ýurtda, kafir ýurtda, iş jaýynda, mescidin içinde, bazaryň içinde, günahkar adamlaryň arasynda, günah edip duran yerinde, her yerde bolsun. İman kelimesini aýdyp, öz kalbyňa Allah berenden soňra, min Rabbim Allah diýenden soňra imanyň içine girýän gipdir. Aynama aslamtum fa antum muslimuna. İman niýelleri, ey cemaat, iman niýdigi adamyň ýüregi we Allah bilen arasyndaky bolýan irtibaty aýdylýar. Geçen heftelerde de geçendir. İman, hamany bir adam musulmançylygy tanıyacak bolýada, hamany bir tobar adam açygyrak aýdyn. Şu mahal şu milletin içinde bolýada, falan ahun beýtýä, falan mescid beýle, falan cemaat beýle, on bir tobar musulmanly beýle, bu näjire bolýa. Ey cemaatlar, iman, din adamın üstünnäki zat aýdylmaýar. Din Allah bilen adamın kursagynyň arasyndaky irtibaty aýdylýar. On gurrun etýän zady o musulmançylygyň şahalarynyň gurruni. Geçen hefte geçendir gurruni. Geçen heften gurruni alyp gowkulahas görse jogabyny alar. İman şu kepläp duran we eşitip duran her kim bolsun. Her kim özü bilen Allah'ın arasynda. El iman iqrarun bil lisan we tasdiqun bil qalb. Yüreğin menen, janyň menen Allah'a inamyň bolmak we diliň menen şol aglyňa getirmek. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip. Ne iman niýerler şu. Hem bir tovar adam sorak ediýe toba meselesini. Eýnişijilikde toba meselesi. Hamana başga ýurtda işläp beren ýerine toba etjek bolýar. Bir tovar adam pikir etýär, toba etjek bolsaň, bir adamyň bar elinden tutup, bir adam bir Hudaýyň dosy ya bir ýerik bar toba etmese tobasy kabul dälmi qadiýa. Et-tawbatu an-nadam, et-taibu min az-zamb kema la zamba lahu. İşläp beren ýerini ýüregi ýanyny da ahminnätdir kesbänip toba etip ýüregine düşdi, toba şo. Her ýerde bolasyn şol adam.
işlep biren ýeri ne bolsun, olan şoňuň arasy ne bolsun, gelmek ansat bolsun, gelmek giň bolsun, bir ahunyň ýanyna, ya bir ewliýaň ýanyna, ya bir piriň ýanyna, ya bir murşidiň ýanyna, ya bir Hudaýyň dostunyň ýanyna, her kimiň ýanyna bolsun. Men bir inniki ýyl barjak men ýanyna toba etjekmen, o jiretmellerle. Şu duran ýerinde sen tobaň kabulla. Aynama aslamtum fa antum muslimuna. Ya mesela men Mekke'ye var toba etjek, ya Medine'de Resulullah'ın mescidine toba etjek. Beýdi ýylýan gurrun ýokda dinne. Her yerde sen yürüğün yanını, men näkdir kesipden men bollu da midennem diýdiň da şu toba da. Sen şu wagt tobaň kabul janyň menen bolsa. Onda näme bir topar adamlar aýdýa, bir Allah'ın dostunyň elinden tutmaly, kol bermeli. O dikkat edin. قال صلى الله عليه وسلم فهل له من توبة؟ فقال العالم نعم ومن يحول بينه وبين التوبة انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن بها أناسا يعبدون الله تعالى فاعبد الله تعالى معهم كذا في صحيح مسلم yönü bir zat var. O da näme? Toba etsen boljak şu işlep biren ýerinde. Toban saklamak ýyn, bir dogry gurrun. Adam yürüğün yanan wagtyň toba şu. Emme toban saklap bolmaýa, ol işlep biren ýerinde ýa gezip biren ýerinde. Şu taada toban saklap bilmermin nice, inni maňa lazım Allah'ın dostunyň ýanyna barmalla. Näme diýip, duran gezip biren ýerinde saklap bilen apda. Peygamberimiz mübarek sözünü bir gün sahabalarına bir kıssa aytıptır. Bir adam bitirken ulukon günah işler etiptir. Bitir uluneler etiptir. Oham bir alim adamın yanına varıptır. Men katıkan günah ettim deyiptir. Onunla bana tobağa yol var mı deyiptir. Şu ürünü Peygamberimiz aydiye mübarek derman sözlerine. O alim adam aydıptır. Kim sen menen tobaň arasyna düşüp biljek? Elbette tobaň kabullur deyipdir. Ýöne sen falan ýurtda ya falan owada, falan şäherde bir tewerrik derman Allah ibadet etip biren bir gowa adamlar bardyr, Hudaýyň dostlary bardyr, git şolaň aralaryna deyipdir. Intaliq ila ardi kaza wa kaza fa inna biha unasan ya'budun Allah Ta'ala. Sen falan ýaňa bar, şu taada Allah'a bindi bolup biren adamlar bardyr, şolaň içinde dur, şolaň içinde de ibadet etdiler. Tobaňa gaýym durarsyň diýipdir. Ene Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın derman sözü. Biz gurungo açyk bolsun. Toba her ýerde bolsaň kabul Allah'ın ýanynda. Emme men toban saklap bilemma, ya saklap bilmerin. Ya toban kaptanını beylik gurrunlu va özüm arastalacak. Yüreğim arastalacak. Mınna bir Hudaýyň dostunyň ýanyna barmalla. Yoksa şu jogap beren Peygamberimizin sözünnäki jogap beren adamma? Şu da alim adammış. Ha toba etdiňmi? Gel onda men ýanymda toba et, inni bollu diýmenlerdə. Sen git falan ýaňa bir bar diýipdir. Sahih Muslim'de var şu gurrun. Daqiq Peygamberimiň derman aýdan sözi. Toban saklap bilmejek bolsaň falan ýaňa bar, şolaň aralaryny ber diýipdir. Ine ansatçık açık gurrun. Toban saklap bilmese bir Hudaýyň dostunyň ýanyna barsa, ol Hudaýyň dostu da kamil bolsa, belki de mükemmel bolsa, bir murabbi kamil bolsa, murşidi kamil bolsa, Allah'ın dostu bolsa, Allah'ın ışky ýüregini ýantyran adam bolsa, kiplenne, belki kiplemeka şon gurundy Hudaý ýady düşse, ol adamyň ýanyna barsa tobasyny durmaga kärrek sebep bolar. Ol adamyň ýanyna barsa, Hazreti Mevlana näme diýe? Ger tu senge sahru u mermer şevi, çün bi sahip dil resi gowher şevi. Sen odal daş bolsaň diýipdir, bir Allah'ın dostunyň ýanyna barsaň diýipdir, bir altyn bolarsyň diýipdir. Bir almas bolarsyň diýipdir. Ger tu senge sahru u mermer şevi, çün bi sahip dil resi gowher şevi. Gowher şevi, gowher şevi. Hudaýyň dostunyň ýanyna barsaň, onu altın bolarsyň, almas bolarsyň, jewher bolarsyň diýipdir. Sen bu kulli tabigatyny Allah'ın nuruna gaşyn geçmeňe sebep bolar diýipdir. Tiğ der zerrathany ewliyas, dideni işan şumara kimyas. Hazreti Mevlana aýdy.
Agaçyany quryk kesip berenini sen keskir kılıç eder dipdir. Peygamberimizin de derman sözünde bahane mi diye? Khiyarukum ellezine iza ru'u zukirallah. Ravahu İbn Mace vel Beyhaqi. Peygamberimiz aydypdyr. Bir gow adamlar tanıyjak bolsaňyz dipdir, şolar göreňde Hudaý ýady düşýändir dipdir. Şolar göreňde din ýady düşýändir dipdir. Şu geçip bar ýakady gördüň Hudaý ýady düşýändir dipdir. Şol göreňde din ýadyňa düşýändir dipdir. Khiyarukum ellezine iza ru'u zukirallah. Biz tövbe meselesinde ini şuurunda. Saklap bilmeyen men ya tövban saklap bilmerin ya başaramak inni yapış. Bir Hudaýyň dostunyň sininden yapış. Ak niyet bilen, arastalyk bilen, adamlar arasyny agzalyk etmesizlik niyet bilen, fırqa etmesizlik niyet bilen, musulmanlaryň aralaryny bulamasyzlyk niyet bilen. Men bir näme boldum diýmejek bol. Belki fakat Hudaýyň razyçylygyny tapjak bol. Şol Hudaý adam, şol dirman adam meni sataşdyň. Ak niyet bilen elbette sen ýüregiň şayet fakat bir awwelin bar salamlaşyp oturup hayır dogasyny alaňda da seni tiki altyn etip bersin. Bir misalyny aýdyp bereýin, goý gurrun kamil bolsun. O dikkat edin. Konstantiniye İstanbul'u fetheden kim sultan? Sultan Muhammed Fatih. Allah ondan razı olsun. Sultan Muhammed Fatih. Fetih bolandan sonra şoňulukon murabbisi, murşidi, ustady kim? Ak Şemseddin Can. Allah ondan razı olsun. Bir hak pirleň miri, hak Allah'ın dostlarynyň birimişdir. Barıp 6 garyn, 7 garyn bilen onu golun görürüň. Faqabbala as-sultanu yadahu wa qala ji'tuka li haja. Bir wagt şu Sultan Muhammed Fatih padşah da Ak Şemseddin Can'ın ýanyna barıpdyr, piriniň ýanyna, elinden okşapdyr padşah bolup. Bir senden istegim ma diýipdir. Aýdyber diýipdir, sultan diýipdir. Ak Şemseddin'e. En edhulal halwata indaka. Sen käde ýekejedin otogyňda bir zikr edip, ibadet edip oturýan, maňa bir gün ijaza ber, men ýanyňda oturjak diýipdir. Ýekejedin käde öz hüjräňe otogyňa girýän, ya halwata çöle çykýan, maňa da ijaza ber, sen ýanyňda bir gün oturjak diýipdir. Faqala la. Ijaza bermeýän diýipdir. Sultan ijaza dilawati, şeyh ijaza bermeýän diýipdir. Fa'abrama aleyh. Faqala la. Yalvarıpdyr, ýykylypdyr. Bir jegedek ýanyňda oturaýyn diýipdir. O da fetih bolandan soňra İstanbul. Ýok diýipdir. Ijaza diýipdir. Am sultan narahat bolupdyr, gaharlanypdyr. Bir sadaja adamlaryň biri ýyrtygyň maş bilen gelip maňa ijaza ber, sen ýanyňda bir gün oturjak diýse bolýa diýip aýdýan diýipdir. Näme maňa ijaza bermeýän diýipdir. Inni bir kıssaga düştüğünü derman seçmeni durupdur. Asıl bir gerek gurrun iştahini. Faqala şeyh radiyallahu anh innaka iza dakhaltal khalwa tejidu lezzeten tusqitu min aynayka as-sultana fatakhtallu umuru as-sultana fayamqutullahu ta'ala aleyna bidalika. Ey sultan niptir pir. Bilýän mi diýipdir? Eger men menen bile halwata girseň, padşahlyk, sultanlyk gözüňde siňek ýanakda bolup bir erdeş bolar diýipdir. Eger men menen halwata girseň, dünýäň nämedigini bilersiň, padşahlyk azamaty gözüňden gaçar, ay men şu padşahlykdan biýdar diýersiň, o milletiň işi behem urlar diýipdir. Kime ýewalsyň, kim ýygnasyn milleti diýipdir. Her kasira behrekari sahtan diýipdir. Sen gelip men ýanynda otursaň, ýani eser eder diýipdir da. Bir gün ýa bir sagat men menen bile halwata girseň, padşahlykdan biýdar bolarsyň diýipdir. Ohm Hudaý on razy edel o eden işimizden. Men Allah üçin sana ijaza bermeýän, ýanyma halwatda gelme diýipdir. Hudaý üçin ijaza bermeýän sana diýipdir. Täsin edip beren işiň o gaýymdyr diýip, on bir neçe nasihatlar aýdyp, bir gaýrat et işiň menen bol diýipdir. Yani
Asil men aytjak bolýan gurrunum ştaý. Ol hak Hudaýyň dosy bolsa, şoň menen oturuşdan asar gawy goýýar insanyň wujuduna. Hatta sultan bolup oturan adam da bolsa, şoň menen halwete girdi, ýüregi nurdan doly bolýar. İnneke ila dakhaltal halwa tajidu lazzatan tusqitu as-sultanata min aynayka. Gözünden açar padşahlyk dipdir. Allah üçin sana icazet vermeýändir. Bolýar diýip çykyp gidipdir. Sohbeti merdi Huda merdet konat. Sohbeti merdi Huda merdet konat. Sohbeti merdi Huda merdet konat. Sohbeti her nasaza serdet konat diye. Gurrun qıtqaca wagtda kamil aýdylanlar. Biz tobaga hiç kim we hiç yer şert däl. Her yerde toba etseň toba kabulla. Emma tobany taklap bilmediň dämi? Dogrulap bilen akmy? İmanın musulmançylygyň innimine ýabyş. Näme diýip Rasulullahyň zindigisiniň ýygyny gulagatyny ýankyny. Peygamberimiz näme diýdi? Siz her ýerde musulman bolsaňyz kabul ahim diýdi. Emma inni näme diýdi? Gelin bärrak süýşiň tutun elimden diýdi. Gelmek gerek ahim diýmändir. Näme çyk rahmet çykyp ýörüp bir ýerden gelip diýmändir. Näme diýipdir? Febayana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi eydina. Peygamberimiziň mübarek golundan tutup gaýta iman kelimesini aýtdyk diýipdir. Odul musulman bollu diýip Rasulullah aýtdym olara. Onda da ol ellen tutmak, gollan tutmaň başga bereketi vardır. Ol Rasulullahyň sünneti diýip aýtdypdyr. Summan sarafna ila rihalina. Yine bir 10 nagigat gurrun kamil bolsun. Bu kerwanyň gurrun ýarsy galmasyn. Aham biler kerwana gaşyn gelipdirler. Rahak Rasulullahyň elinden tutupdyrlar. Kerwanyň özleri jaýlaşypdyrlar bir ýaňa. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam birini iý beripdir, şolar bir gelsinler ýanyma diýipdir. Wa qad kunna khallafna aleyha asgharana. Bir jawan oglany bula ozal kerwanyny goýupdyrlar. Mallary iň mermeli, mallar suwa ýakmaly, zatlaryny saklamaly. Hulasa işlerini etip durmaly. Yani ýanky kerwen hak Rasulullahyň elinden tutanna o ýaşaç oglan ýokmuş. Oňa Peygamberimiz biriňiz de galmaň hemmäňiz gelin diýipdir. Hemmis üýşüp gelipdirler, görse o bir nefer ýok ýaşaçy oglan çyk. Ýor togul, hytmatkar, gullukçy. O gullukçy da kireyne tutulan gullukçy daha. Men özüm siziň işiňizi bitirerim diýip galjaň daýa oglanmışdykda. O wagt şu musafirde ýurdaşlarynyň işini bitirýän bolmaly. Zatlaryny daňyşdyryp, çaý suwlaryny dogurlap, naharlaryny dogurlap, gapçanlyklaryny ýuwuşdyryp hyzmat etýänmişde. Oňa bir de Peygamberimiziň mübarek baryp ýanyny oturup golundan tutupdyr. Faqulna ya Rasulullah, ey derman gurrun wersen aňay. Faqulna ya Rasulullah, innehu asgharuna ve innehu khadimuna. Ya Rasulullah, bir kerwenimizin içinde en kiçi ýaş oglan şi hytmat etýän neşi. Biziň kerwenimizde en ýaşajy oglan şi hytmat etýän neşi. Ey Rasulullah bir dermançy aýdypdyr. Ey Rasulullah jan bir dermançy aýdypdyr şondan. Näme diýen bolsa gowy. Olar näme diýdi? En ýaşajygymyz şi, en hyzmat etýän neşi diýdi. Düşükleri ýadyýa, düşükleri ýygnyýa, daňşdyrýa, hem işler şile diýipdir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem Seyyidul kavm khadimuhum. Sizin başınız diýsene meňe diýipdir. Hytmatkar diýme meňe diýipdir. Seyyidul kavm khadimuhum. Altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly. Ta gelillimiz görtdirer ýany. Ta oglulymyz görtdirer ýany. Ta gyzlymyz görtdirer ýany. Ta biziň şu mahalky bir her mahallede bir oly qorrak ak sakallymyz bir görtdirer ýany. Oly qorrak 10 ýyl mundan bir ýaşulla bolardy. Ony muni gelin adam dogan oglan ýaraşdyrardy. Inni de şu jyr adamlar dörer ýany. İlüňiň içinde bir kellesini agyrdyp, hanawardalary, agy inli oňşmeýälleri mehabbetleşdirip duran bir ýaşullymyzdyr bolar ýaly. Ýöne kepin ýyzyna geçip bilen 80-90 ýaşyndaky adamlar bolmaz ýaly. Belki oly kan adam bolarly ýaly. Onun meşilmin nodal, nägat kent direk her mahallede oly qorrak adam mady. Baňşy mahal şu direk.
Peygamberimiz aytıptır, seyyidul kavm hadimuhum. Kim hizmet etse şu baştır deyiptir. Bu zat oğlana deyiptir, oğlan neymen bana başınız deyip aydın deyiptir. Hizmet ediyen işi mi deyiptir. Bir öydü bir gelin hemen şu öyün içinde ya erine ya adamsı merizmiş da ya kaynanesine ya kaynatasına meriz halmıştık. Çay, su, nahar. Şol adam kıyamet inşallah hemmemiz görürüz. Ve hak Resulullah'ın sözü. Kan Recevay arada giyceğun nefil namazı okuyup verinin övdü da. Seyyidul kavm hadimuhum. Hıtmetkar baştaşa. Ya öz adamsına hizmet etti ya canı bilin, ya öz içerisine hizmet etti ya bir erkek adam canı bilin, ya öz ayallı oğullarını saklayıp da hizmet edip canı bilin. Ya meselenken inatalı var, bir mariz oğulları var, Allah Teala savgıd etip beriptir. 5 yıl oluptur, 10 yıl oluptur, 20 yıl oluptur. Ya erkek oğlancık, ya kıyız oğlancık, ma'lul bir meriz Allah savgıd etip beriptir. Gece 10 yıl sonra hizmet edivatiyle, toyu üstele kaygı, yasa üstele kaygı, mereka üstele kaygı, aydaylansala kaygı, bazara üstele kaygı. Sın şol adamla başta hizmet ettiği da şol adamla. Neden esti ki ey kudeki khuttasand ki merdan bi hizmet becayi resand. Neden esti ki ey kudeki khuttasand ki merdan bi hizmet becayi resand. Kim hizmet etti? Allah'ın doğası da şu. Ya yaşulluğut mahallesini onun ağzını biriktirip, mehabbetleştirip, beterdi erhiliğin arasında şalamanı, hükmen her mahallede ol korra adam gerekti. Ay beytme, ay inim, ay doğuncum, ay ağamcan, doğrulansın, ay gelinim, geçirimli ol, Allah için ol, nehme ol, kıyametin yadına salıp, dayavdur deyip, nehmet deyip, mehabbetli olup, beylikleri de edebi olup, beylikli ulgu olup, ustadımız Ceppara'nın tahzir nehme diye, ben 9 yaşımda, 10 yaşımda diye kişi moğulladım diye. Şimdi bir neçe ilmin ne olur? 50-55 ilmin ne olur? 9-10 yaşımda elimde de heftiyek var, Kur'an-ı Kerim var, 9 yaşımda moğulladım. Bir kethuda kefi yürüyen bir han kethudalın bir atlı bariyadi diye. Ey yaşlılar, eştin mi dermanı görürünü? Bir han kethudalın bir kefi yürüye, devletli millet kefi yürüyen atlı bariyadi diye. O hamşa beni gördü de atından düştü de Esselamu aleyk deyip bana salam verdi, hala huvalet beni atına bindi diye. Halka ulgu oluyor da din adamların sıylamalıydı da 9 yaşında 10 yaşında oğlancıkka. Şon elini heftiyek ba, ya telfeciği var ya böğürcüğü var, belli şon bolup başın moğulla şon. Bir han atından düşüp bak Esselamu aleyk deyip görüşüp yine de atına binip gitmeli. Edip terbiyet veriye beylik görüttüren adamlara. Ya şu bir kovuluk ediptir de din için 50-60 yıl üstünden geçip şu mahal ağdalı vati Resulullah'ın zindigi namasının içine tıkılış vati şun görürünü. Neden esti ki ey kudeki hutpesan ödüne nem kadiyan deyiptir ki merdan bi hizmet becayi resen. Adam hizmet etse bir yana yeter deyiptir. Şu görürün Resulullah'ın derman görürünü da seyyidul kavm hadimuhum. Hizmet et hatta karment de olsa doğru vazifesi ailgalvati niyetinde ne amalmalı? Şu Müslümanlığın işini yola salayın demeli. Canım benim şu adamların işi doğru olsun demeli. Yaltanmani alyan çörüğüm, alyan aylığım yerine yesin, halal olsun deyip. Ya debirler, muallimler, mudirler her yerdeydi olsun. Men hizmet edeyim, yerine yetireyim deyip canı bilen olsa şu Müslümanlara Hudayın razıçılığı olsun neyse ya bimar stallarda hizmet edip içine gidiyen canı bilin hokkosuz etse Allah razı olsun deyip niyetini alıp elinin elini etse var şol adamlar zindigisinde de lezzet tapıyor Hudayın yanında da azizler şol adamlar. Neden esti ki ey kudeki hutpesand ki merdan bi hizmet becayi Resulullah aydıptır seyyidul kavm hadimuhum. Kim hizmet etse başşıdır. Ey cemaat şuurun sebepli pirlerine hizmet edip ulukon evliyalar döreptir. Şuurunlar Moğolluğun arasında Bukhara'da bir adamları geçiptir 30 yıl ustadına nahar pişirip bir yedik ustadının oğrunca naharından dağıtmanırdı.
30 yıl ustadyna nahar bişirtir hamana Buharada bir molla ustadyna nahar bişirýänmiş. Dersine meşgul bolup däke 30 yıl naharyny bişirtir, oğrunça çörek batyryp bir gedek datmadım diýipdir. Ustadymyň edebini saklaýyn, hyzmat edeýin şoňa diýip. Hyzmat bilen her kim derejäge ýetipdir. Hatda bir tor padşahlyk geçipdir. Musulman padşahly İslam ýaýrydyp bir şäheri bir owany fethedellerinden soňra serwazlaryny oturuň diýip elini ulukon sini alyp öýde zat paýlaýarmışdyk. Hamana çaý suwlaryny naharlaryny. Ama ey sultan sen otur diýerlemişdikler. Ona näme diýermişdik? Ve kana ba'du salatin yahtimul junuda bi nafsihi ba'da fath qaryatin azima mutamassilan bil qawli sa'id seyyidul qawm khadimuhum. Ulukon sini bilen serwazlarynyň arasynda ulukon padşah hamana füji naharlaryny çaýlaryny paýlaýanmışda sen otur padşah diýerlerini Peygamberimizin ýanky sözüni okuýanmışdyklar. Seyyidul qawm khadimuhum, kim hyzmat etse başşodur diýenmişdik. Men hyzmat etjek size diýenmişdik. İslam bir şäher bir owa girmege sebep bolduňuz diýenmişdikler. Şu gurrunları Resulullah'ın derman gurrunları o çağıcığı getirttirler. Şu bizim yaşaçık oğlancığımız hizmet ettiğince deyip kiçi tutup da Resulullah can onu asmana çıkarttır. Onu Resulullah belki Allah çıkar ya oladım. Kim hizmet etse baştaş oladım. Allah Teala dünyanız ahiretiniz abad etsin canıda. Yaşayışınız bereketten dolu olsun. Nurdan dolu olsun. Bu gurrunları içine girip, yüreğimize girip, zindigiylemize girip, zindigiylemiz abad olmağı sebep olsun inşallah.